Soňra Türkmenmaň şäheriniň halkara howa menziline Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň uçurgyny. Uçuryň ýanyna belint mertebeli mihman mähirli garşylandy. Gahrman arkadaşymyz Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýew bilen mähirli salamlaşyp, oňa çakyly kabul edenligi we ýurdumyzda geçirilýän halkara maslahatyna gatnaşýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hadar deňdiniň ajaýyp kenaryna geçirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna kabul ediljek sözgütleriň talabalaryk ýerine ýetirilejekdigini ňytap, belent mertebeli mihman bu ýerde geçirilýän halkara maslahatyna gatnaşmagy özüne bildirilen hormat hökmüni kabul edýändigini aýtdy. Belent mertebeli mihman Türkmen topragyna mähirli kabul edilenligi üçin hoşallyk bildirip, dostlukly ýurtda geçirilýän halkara maslahatynyň işine üstünlük arzuw etdi. Gahrman arkadaşymyz we Gazagystan Respublikasynyň prezidenti birek-birege hoş niýetli arzuwlaryny aýdyp, iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň ähli ugurlary boýunça mundan meýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdiler.